Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizin şu günkü sanyny siziň ähliňizde hoş gördük. Habarymyzyň şu sanyny CNPC Türkmen bazarynaky ornuny puxtalandyrýar. Türkmenistan bilen Bahreyn energetika puğdugyny hyzmatdaşlygyny ösürer. 30 ýyldan soňra ilkinji otly gatnawy Gurban Berdiýew Eýranyň toporuna tälim berer ýaly habarlar ýetirýär. Gelingen bolsa habarlarymyza giň işleýin seredip geçelim. CNPC Türkmen bazarynaky ornuny puxtalandyrýar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow, Hataýyň Milli Ittihat Korporasiýasynyň prezidenti, dolandyrjylar geňeşiniň agzasy howa sesiýony kabul etdi. CNPC'nin yol aşasy dowlat başlygyny wagt tapyp kabul edeni üçin tüýsürekden hoşallyk bilerip, Hataýly hyzmatdaşlaryň Türkmenistanyň uzak möhletden özara behwetli hyzmatdaşlygy puxtalandyrmagy gyzyklanma bildirýändiklerini tasdiklady. Hataý Halk Respublikasynyň eýşower toporlary geljegi uly Türkmen bazaryny orunlaryny berkitmäge çalışýarlar. Duşuň dowamyny hormatly prezidentimiz hemde Hataý Halk Respublikasynyň iri korporasiýasynyň yol aşasy bar bolan uly mümkinçilikleri nazara almak bilen iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň geljegi barada pikir açdylar. Şunda Nevithat ulgamnaky Türkmen Hataý hyzmatdaşlygynyň netijeli dowlat taragatnaşyklaryň ajaýyp nusxasyny taýdy. Häzirki wagtda Türkmen mawy ýangyjynyň Hataýa iýermelmegini üçin edýän gaz geçirdisini gurmak boýunça amal aşyrylýan bilelikdäki taslama bu hyzmatdaşlygyň miwesir. Hataýyň Milli Ittihat Korporasiýasynyň ýol aşasy dowlat başlygyny CNPC'niň ýurdumyzdaky alyp barýan işleri barada habar berdi. CNPC'niň bagtyýarlyk şertnamalaryny uglevodorod ýataklaryny senagat saýdan özleşdirmäge hemde dünýäniň iň iri gaz ýataklarynyň biri bolan galkynyş gaz keni injalmaşdyrmagy, işçen gatnaşmagy netijeli iki taraplaryny hyzmatdaşan anyk misallar. Türkmenistan bilen Bahreyn energetika puğdugyny hyzmatdaşlygyny ösürer. Odal hem habar berişimiz ýaly Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň ornasary Berdinýaz Mätiýewiň ýolaşlygynyň Türkmen wekiliýeti Bahreyn paçalygyna saparda bolup bir neçe gepleşikler geçirýär. Türkmen wekiliýeti saparyň çäklerini Bahreyn paçalygynyň energetika we newt-himiýa puğdugynyň wekilleri bilen bir neçe duşuklar geçirdi. Trade Arabia habarlary gullugynyň habar bermegine görä, Bahreyn bilen Türkmenistanyň arasyny ykdysady we maýy goýum işçiligini güýçlendirmek, hususan energetika we newt-himiýa puğduglaryny hyzmatdaşlyk mümkinçilikleri ara alyp maslahatlaşyldy. Bahreyniň 3 iri kompaniýasyny öz içine alýan Bahreyn Petroleum Company, Gulf Petrochemical Industries Co. şeýle-de Tatweer Petroleum kompaniýalaryna gözäwçilik edýän Nogo Holding kompaniýalar toporunyň ýolaşlary bilen geçirilen duşukda hyzmatdaşlyk ugurlary gözäwne tutulup gepleşikler geçirildi. Türkmen wekiliýeti Bahreyn paçalygynyň energetika puğdugynyň ötüşine ýokary baha berdi we bilelikdäki taslamalary hemde hyzmatdaşlygy durmuşa geçirmäge taýýardygyny tasdiklady. Şeýlekem Bahreyniň kompaniýasynyň baş direktory Yasser Abdul Rahim Al-Abbasi o ýerine ýetirji dolandyrjy toporunyň beýlik agzalary bilen duşuk geçirilip, şol ýerde iki sany taslama metanol zawodyny hemde ammiak we karbamid zawodyny gurmak meselesinde Türkmenistanyň maýy goýum mümkinçilikleri barada pikir açyldy. 30 ýyldan soňra ilkinji otly gatnawy Täjikistanyň paýtagty Duşanbe şäheriniň Özbegistanyň paýtagty Daşkent şäherine 30 ýyldan soňra ilkinji otly gatnawy amala aşyrly. Bu gatnawdan peýdalanan ýolagçylar demir ýol meziline aýdym saz bilen garşylandy. Şeýlekem ilkinji gatnawyň ýolagçylaryna mut hödür kerem edildi. 30 ýyldan soňra täzeden dikelilen otly gatnawynyň 210 ýolagçy peýdalanýar. Olaryň hataryndan jurnalistler, demir ýol işgärleri we Özbegistanyň dogun garyndaşlaryny görmäge barýan täjik raýatlar bar. Duşan we Daşkent ugru boýunça otly gatnawy hepde bir gezek amala aşyrylýar. Täjikistanyň Duşanbe güni ýola çykan otly Özbegistanyň paýtagty Daşkent şäherine Seýşenbe güni barar. Şu güni uzak hareketmeden soň ilkinji otlyny iýermek mümkin boldy. Özbekleriň we Täjikistanyň uzun taryhy bar. Biziň umumlyklarymyz köp we bu ýoluň açylmagy hemmemiz üçin diýseň şatlykly bir waka diýip Täjikistanyň ulug ministri Azim Ibrahim aýtdy. Iki ýurdun paýtagy şäherleriniň arasyny otly gatnawlaryny ýola goýmak babaty şu ýylyň iýun aýyna Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmani bilen Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň arasyna geçirilen gepleşiklerde gazanylypdy. Gurban Berdiýew Eýranyň toporuna tälim berer. Iýleşime Gurban Berdiýew Eýranyň futbol çempionatyny öz işine dowam etdirer.
Rusiyanın Rubin hemde Rostov, Qazaqstanın Kayra toporlarına tälim beren Qurbanberdiyev Eýranyň traktor toporuna tälimçi boldy. Ol bu wezipede işlän hemde 9-njy ýylda wezipesinden çekilen türk tälimçi Ertugrul Saglamyň orduna geçdi. 69 ýaşyndaky Qurbanberdiyev şol wagtda toporyň tehnik direktor wezipesinde hem belenili. Ma'lum bolşýaly Qurbanberdiýewiň soňky işlän ýeri Qazaqstanyň Kayra topory bolupdy. Ol bu topory 2020-nji ýylyň awgustyndan tälim berip başlapdy. Onuň ýollaşylygyndaky Qazaq topory Qazaqstanyň kubogyny gazandy. O ýurdun futbol çempionatyny birinji medalyň eýesi boldy. Eýranyň traktor topory yerli traktor zawodundan döredilen futbol klubydyr. Ýöne topor ýurdun çempionatyndan çykyş edip başlap, ýokary netijeleri gazanyp başlady. Topor häzirki wagtçenli 2 ýezek Eýranyň kubogyny gazandy. O çempionaty 2-nji orny eýlemek başardy. Mundan öňki Eýran toporyny dünýäweli tälimçiler Georges Likens, Mustafa Denizli, Antonio Jose Oliveira ýaly tälimçiler tälim beripdi. Ine mehriban müştaklar, Atawatan Sweda saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Pakistanyň ýollaşy düzümi Türkmenistan bilen gatnaşyklary ýokary baha berýär. Türkmenistanyň prezidenti Alek Kaninenkany dogluny bilen gutlady. Sahatursun Hojakowa sunugatyň saýrak bilbili. 21-nji ýyl ýyldızlar näme diýär? Günlük täleýnama ýaly habarlarymyzy Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan geňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanyna görüşýänçek hoş sag bolun.